Bosnia-Herzegovinaның Demiradagyna yerleşen Tuzla şäherindäki närazy işçiler we ýaşlar kapitalizme, korrupsiýa we gowşak ykdysadyeta garşy 3 günden bäri protest geçirýärler. Protestçiler hökümetiň ýerli binasyna girip, onu otlap edaranyň mebellerini äpişeden daşarokladylar. Bu protestlerde onlarça adam yaralandy. Tuzla şäherindäki demonstrasiýalara golluk bildirmek maksady bilen Bosniýanyň Saraýewo we beýleki şäherlerine hem protest çäreleri geçirildi. Ukrainada opozisiýon aktivistler Kiýewdäki baş prokuraturanyň öňünde demonstrasiýa geçirdiler. Aktivistler bir näçe hepde bäri tutsawlykda saklanýan 200 çemesi hökümete garşy protestçiniň adatlygy goý berilmegini talap edýärler. Tutsaw edilenler tutuş Ukrainanyň çäklerine bolan demonstrasiýalar döwründe biýdüdünçiliklere gatnaşmakda aýplanýarlar. Protestçiler demonstrantlara garşy ýowuzluklara jogapkär resmiýetiň jedalandyrylmagyny talap edýärler. Pakistanyň Demiradagynaky şaý musulmanlar şu hepdäniň başynda Peşawar şäherindäki mesçitde janynyň geçen hüjümçiniň amala aşyran pajigaly hüjümne garşy demonstrasiýa geçirýärler. Ýüzlerçe protestçi hökümete we Taliban toparyna garşy plakatlary göterip şygarlary gyýyrdylar. Demonstrantlar welaýet we federal hökümetiň howpsuzlygy üçin etmekde şowsuz bolýanlygyny aýtdylar. Täjikistanyň dini liderleri Juma namazynyň wagyz nesihatlaryny homoseksuallyga garşy ünlük etmeklik tawşyryldy. Täjikistanyň Islam Geňeşiniň başlygy ýurdun paýtagty Duşanbeň merkezi mesçidinde eden çykyşynda homoseksuallygyň gynandyrjy ýagdaýdygyny, onuň Hudaýa garşy edilen günä işdigini we erwet netijeleri alyp barýanlygyny aýtdy. Tatarstanda tutuş Rusiýanyň çäğinden gelen 500 çemesi çağı Hristiýan dininiň pravoslaw akymyna degişli tatarlar üçin niýetlenen milli aýdymsaz we tans bäsleşigine gatnaşdylar. Rusiýada 35 miňden gowrak Hristiýan dinine degişli tatarlar ýaşaýarlar. Olar özleriniň öz boluşly folklor medeniýeti we öwüşünli eşikler bilen tanalýar. Siz Adatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış boldyňyz.